Indi Germaniýa üstümize çozdy diýip neme etýärler-de bahana edýär iki sany bu nemeler, döwler. Indi şol Germaniýa Gitler gelip şeýdip rus topragyna häzir şol gelip girmese-de ony Stalin ederdi. O tarapa Ýewropa giderdi. O ýere giderden ene şu günki günde görüp otyrsyňyz ene bu Ukraina nädip bu ondan dek dekmi näme orsuň häsiýeti Gitleriňkiden üýtgeşik däl-de oň häsiýeti. Onsoň bu nemede 15 respublika Orta Aziýa halklary ýokarda nemeler bar, ýakutlar diýdi, olar näme orsmy? Olaram türk. Olaram türki milletler. Şulary ýaň Arslan belläp geçdi-de bizi ulanypdyrlar özüni goratmak üçin diýip. Hakykatdanam bul beýle.